Assalamu alaikum hormatly watandaşlar, mehriban tomoşaçylar. Owadan hem awadan, goýnumydam aýdym sağly watanymyzda size bagtyarlyk wagt hoşluk ýar bolsun. Türkmenistan rawaşyň watany, kullu türkmen halkyny ötüşleriň belen tepkitlerini alyp barýan hormatly prezidentimiziň janynyň sag tutýan tutumly işleriniň elmydama rawaşlyklary wetlenmegi tüýsürmede arzu edýär. Anha şeýle ýaşadan ýaşa ajaýyp arzuwlar bilen size medeniýetde diňjalmagy, aýdym sülamyzyň sağdanlarymyzyň sunut işgärlerimizin döredýän ajaýyp aýdymdyr sağlaryny siziň bilen tanış etmek maksady bilen ýöretetiň üçin taýinlenýän sunut öwüşgünleri atýetleşimiziň täze nowatak sany başlaýar. Elbetde mehriban tomoşaçylar, hormatly watandaşlar, bilýärsiňiz, gepleşigimiziň her gedek sany Aziýanyň merjeni bolan Aşgabat şäherinde öz bolşy gözellik saýan paýtaxt sowda merkeziniň paýtaxt restoranyna taýinýar. Elbetde gepleşigimiň bu gedek sanyň mehmany kim? Ýaş Zekin Aýdym Çymaz, ajaýyp aýdymdyr sağlary bilen halkymyň söýgüsini gazanan Denan Aýdym Çymaz awadan halmedy bilen töhfetleşikde. Awadan gepleşigimizde hoş gördük. Elbetde awadan Aýdym Sağ ýoly sungat ýoly bir näçe täzelikden üstüne bolup durýar. Aslynda sungat ýolyna başlanýan artist bolsun, aýdymçy bolsun, sağdanly bolsun, ýetkinjek döwründen çağlyk döwründen başlanýar-da. Siz şu Aýdym Sağ ýolyny haçan başladyňyz? Söhbetimiziň başlanyşy şu döwründe başlasak. Ilki bilen meni gepleşiňizde çağıranyňyz üçin sag bolsun aýdýan size. Ol howes bilen gatnaşan Aýdym Sağ sunugatyna haçan başlanyň barada aýtsam, kiçijikkän çağlar bagyna gatnap başlamdy. Eýem şo taýda kiçijikkänki gurnoklar bolýarmy ýa bir kiçijik çağlaryň arasyna geçirilýän konsertlerde, çykyşlarda eýem çykyş etip başladym. Şondan merem aýtyp gelýän maşgalaňyzda sunugat adamsy barmy size Aýdym Sağ eteren? Men edil aýdymçy ýa bir sunugat işgäri ýok maşgalamda. Ýöne ejem kakam gowy aýdym aýdýarlar. Şeýle aýdymçy bolmasa-da sesleri gowy aýdym aýdýarlar. Aýdym ýerine ýetirýär. Ýerine ýetirýär. Dogry, onu siziň türkmenagada aýdylýasyz da guşganasyz bolmaz, adam arzuwsyz diýilýär. Her bir çağa ýetkinjek wagt ýüregine arzu bolýar-da. Siziň hem arzu eden käriňiz onu şu wagt aýdymçylyk ýoly bolýar-da. Hawa kiçilikden arzu edýärdim, aýdymçy bolmagy, şol täze özümiň döreden aýdymlarymı aýtmagy. Kiçilikden asal arzuwym şo bolan soň, näme hilesem durmuşyň haýsy ugrundan okasagam, işlesegem Aýdym Sağ gatdalan galanyk hemişe Aýdym Sağ bilen dowam edýär. Aýdymçylar, sağdanlar elmydama halkyň gözüne, halkyň bir nazaryna adamlar bolup durýar-da. Şu wagt siz ilkinji gedek haçan bir uly sahnalarda, konsertlerde aýdym ýerine ýetirip gördüňiz? Men ilkinji gedek okuwçy wagtym Garaşylaryň merjendenleri atly bäsleşige gatnaşdym. Şonu ýeňiji bolmak meýser etdi. Iň uly sahna çykanym şo bolmaly. 2002-nji ýylda. 2002-nji ýyllarda Garaşylaryň merjendenlerine çykyş etdiňiz. Dogry welek geçýäňiz. Şu wagt şol döwürlerden bäri Aýdym Sağ bilen meşgullanyp gelýäňiz. Ilkinji döwrden aýdym bol haýsy aýdym şu wagt döwürde bir halkymyza, tomoşaçylarymyza ýetiren aýdym bol. İlkinji özümiz üstünde işläp, sağdany, sözüni düzüp üstünde işlän aýdymyz Derman kalbyma atly aýdym. İlkinji halk köpçüligine ýetirilen aýdymym şo boldy. 2017-nji ýylda işledik. Aslynda aýdym döreşek gorsaň näçerak wagt sarf edilýär şol aýdymy halk köpçüligine ýetirilýänçe Aýdym Sağdyň ugruna näçe wagt işlenýär? Täze bir aýdym döretmek üçin. Her aýdym her hil bolýar-da. Meselem şol ilkinji işlän aýdymymyzyň üstüne biz 2 aýaly işledik. 2 aýaly günne bir zatçygyny üýtgedýän, günne bir täze ilham gelýär, täze bir pikirler gelýär. Onuň ýeközüň bolanokda ýanynda kompozitor, ýa-ni şahyr, onuň şol Aýdym Sağda gowy düşünýän sağdanlar şolar bilen bile pikirler jemlenişýärde. Her gün täze bir pikir, täze bir ilham gelýär diýen ýalakda onuň üýtgäp durýardy. Aýdym soňuna kämilleşýärde. Onuň şoňa
ay bir kayda gidilýär. Hawa täze dörene. Şol döreden aydymyňa diýen ilkinji bilen kimler dinleýän, onuň kimden maksaga doýunsa, şol aydymy halk köpçüligine ýerine çykarýar. Mine ilki bilen ylgap ejeme dinledýän. Onuň ejeme kakama jiglemme dinledýän ilki bilen maşgalamyda hawa. Onun pikirlerini gözüňe tutýar. Onuň galy bersede ýa-ni aýdymçy kardeşlerimiz bar ýa-da halipalar olara da ýüz tutýar, olary dinledýär, görkezýär. Kimçiligi bolsa aýdýarlar. Mene şoňa begenýän, onuň üstüne işläp, has düzeltmelerle düzeltip kämilleşdirip bilýär-de ol gowy maslahatlar berilse. Şoň üçin şeýdip entek çykarman köp adama dinledip onuň aýyny şu gowuna jaý boldy diýenden soň çykarýar soňra. Ilkinji döreden şekilläýdim ol aýtaýdym. Halk köpçüligine. İlkinji döreden şekilläýdim. Şol 2017-nji ýylda Söýüg gerek atly aýdymlar. Döreden şekilläýdim. Şol şekili düşürýän wagtyňa näçe wagta çekdi? Şol täze bir ilkinji şekil döretseň, ilkinji şekil aýdym döretseň, has bir öňküden tapawutly bir halk ser tomoşa edenle bir ünserajakalak döredilýär. Ilkinji aýdym döretsen, şekil aýdym döret, şol şekil aýdyma düşmek üçin näçe wagt sarf etdiňiz? Asıl düşürmegiň özi bir hepde ýaly wagt ally. Hawa häzir gün sany da bir hepde ýaly. Dürli sahnalar bar. Şoň üçin her haýsy başga günlerde düşürilip bad edilen soň bir hepde ýalyga öz düşürilişi dowam etdi. Şekil aýdymym bir aýda çykdy. Gepleşigimiň başyny nähili aýdym ýerine ýetirip, nähili aýdym bilen başlaýan gepleşigimiň başyny tomoşasyna bilen. Ýa-ni agzak geçen ilkinji işlän aýdymmy diýenim, derman kalbyma atly aýdym. Şonu aýtyp bereň tomoşaçylarymyza da gyzykly bolarmy diýen onuň ýydanam beýleki söýüg aýdymlary, beýleki şadýan aýdymlar bilen dowam eder. Her gece sensin men boýumdan hiç çykmaýar. Öwretdim maňa sen sevginiň manasyn hiç goýbermä. Hoş geldin ýüregime söýgülim bolýanymda elmada. Sen meherli kalbymy
Duygularım seninki, sen yüreğim benimki. Seni sevmem, sen mehirli kalbimi, bana bolun sevgini. Dayanım yaşayan kalbimde, baklıyım canım seni yanında. Özgeni sevmen bu dünyada, en şirin sözlerin derman kalbime. Dayanım yaşayan, baklıyım canım seni. Özgeni sevmen bu dünyada, en şirin sözlerin derman kalbime. Dayanım yaşayan kalbimde, baklıyım canım seni yanında. Özgeni sevmen bu dünyada, en şirin sözlerin derman kalbime. Köp sağ ol avadan yerine itirazap aydımında. Şu an yani şekil aydım uğruna sehot taşılaştıkta ilkinci dönemde şekil aydımı deyip şekilli aydımı bilen kina filmi düşmekliğin tapağıdığın neymedi? Biz bile şu an siz halk köpçülüğünü kina filmlere düştüğünüz bir nesane şekil canlandırdığın şol kina filmi düşmeklik bilen şekilli aydımı düşmekliğin tapağıdığın neymedi? Şekilli aydıma düşöňde köprak men pikirimçe, öz pikirim aýsam, köprak öz elinde mükadiyen. Men öz şekilli aydymym bolan soň, isleýişim ýalak şu işiň dowamyna da bu taýyny beýdeli, şeýdi büýtgödeli diýip men öz pikirimi goşup, hasam şonu baýlaşdyryp bilýän. Kina filmde düşenne esasen rejissörüň eýem bellenen sahnasyna görä epizodlar şoňa görä dowam etmeli. Şekil canlanýarynda eýem o taýda belli bir ýazylan sahna mowzugyna görä dowam edýär. Şekil aýdymda ýa gaýtışmaýaly eýem özüň öz elinde şeýdi bir ütgödöýni diýen zadyň ütgötüp bolýar-da öz. Kina filmi düşende hokma rejissörüň diýen tavsirlerini göre şekillerini getirmeli. Kina filmde siz söýüp ya ahlap ya bolmasa gynap ya begen şahatlıkly gynançly kesipleri ýerine getiren wagtyňa size kynçylyk düşýärmi? Maňa kynçylyk düşenok, şunumy aýtsam sebäbi canlanýan şekilini şo wagtdaky canlanýan keşifine girmeli bolýar-da şol canlanýan wagtyň. Onuň hemme zady unutup şol şekilin, şol keşifin barada pikirlenmeli bolýar. Şol ýagdaýda sen diýeli kina film belli bir epizodyna, belli bir ýagdaýa düşdüň. Meselem gynançly bolsa, şo wagty şo gynançy öz içinden geçirseň, çynyň bilen şoňa özüň şoňa bagş edip şoňa berýän bolýan, şol keşifini, şol pyrsatda onu etip bolýar. Ýöne kelläňde başga hawa meselem sen gowy begençli ýagdaýda men kägen bolanok eger men pikirimi jemlemesem, ýöne kynçylyklara dönök. Şu an aýdaly her bir aýdymçy özüniň bir halaýan aýdym bolup bilýär. Käbir aýdymçy watan hakynda aýdymlary ýerine ýetirýär, käbir aýdymçy ene hakynda, käbir aýdymçy söýgü hakynda aýdymlary ýerine ýetirýär. Gepleşigimiň şu ýerine siz nähili aýdym ýerine ýetirip bermekçi, özüňiň halaýan aýdym. Men şu wagta çenli döreden aýdymlamyň içinde has gownumy ýakyn aýdyma ejem barada. Käbä menem atlaýdym. Mümkin bolsa
Köp sağ ol, avadan yerine ýetiren ajaýyp aýdymyňda. Avadan şu wagt her bir aýdymçy, her bir bagşy haýsydyr bir aýdymy meşgullyga getirip bilýär-de, şol aýdymçyny üstünlikle ýola tarap açyp bilýär-de. Sizi meşgullyga getiren aýdym haýsy aýdym? Men pikirimçe belli bir aýdym meşgullyk getirdi diýip bilemok. Men her bir her çıkaran aýdymyň öz ornu bar-da. Her bir çıkaran aýdymyň belli bir adamlaň göwnünden turýar. Meselem käbir aýdym çağalan göwnünden turýar, käbir aýdym ulan göwnünden turýar. Bilemok edil belli bir aýdym diýmeli bolsa eger içinden söýgerek atly aýdym bolaýmasa. Şol söýgerek aýdymy sizi meşgullyga getirip hataplaýan. Şol söýgerek aýdymy meşgullygy eltmek üçin şonuň sebäbi sadamy, şahyrdamy ýa bolmasa ýerine ýetirişdemi? Şol aýdym sizi meşgullyga etmek. Şol atlaň hemmesi zerur mukaddiýany. Sady, sözleri, ýerine ýetirilşem zerur. Aslında hemme adam zerur bolup durýar aýdymda. Hemme şahyram, kompozitoram, sadanylaryň gowy edip çalsa sadany, onuň meňem ýerine ýetirişim gowy bolan ýagdaýyny, hemmesi bile ýerine düşen ýagdaýyny üstünlikli bolsa aýdym onuň şondan meşgullyk etdim. Size şeýler aktora, ondan soň aýdym dowam eder. Siz özüňiziň iň ulu üstünlüğini näme görýär? Men aslında taşar ýurtda bilim aldım. Arkadaşlarymyň saýetinde bir taşar ýurtda bilim alyp bilýär. Bilim alyp bärde işläp dowam edip bilýär. Men bilim aldım, aýdym saat oguruna degişi däl bolsa-da men aýdym saada da dowam etdim. Diýjek bolýanym şol aýdym saada sungaty bolan söýgü öçenokda hiç wagt çağlykdan, kiçilikden gelýän zat bolan soň şeýdi ben aýdym saadyma da dowam edip bilip täze aýdymlar işläp, täze şekilli aýdymlar işläp halka ýetirip bilýänligime men üstünlük mukaddiýan. Size şeýler aktora, eger siz aýdymdan saadan boş wagtlaryňyz näme meşgullanýar? Aýdym saadan boş wagtlarym sport bilen meşgullanýan. Ondan näşeri öý işlerine ejeme kömekleşýän. Maşgalamy bilen wagt geçirýär. Eger size sungatdan başga meşgullanmaly diýseler, aýdaly aýdym saadan başga günler bilen meşgullanmaly diýseler näme saýlardyň? Eger aýdymçy bolmadyk bolsam, nahar tagamlary taýinlamagy görýän, öz milli tagamlarymyz bolsun, ýa bir başga ýurtlara degişli tagamlar bolsun, men şolar täze tagamlar bişirip görmegi taýinlamagy görýän. Şol ugurda meşgullanyp belki aşpez halaýan tagamyz haýsy tagam? Dograma, manty, palaw men görýän tagamym bar. Taýinlamagy halaýan tagamyz haýsy özüňiz taýinlamagy? Kullan şu milli tagamlarymyz, süýji tagamlarymyz beýleki, naharlarymyz, işte açar görnüşlerimiz. Halaýan reňkiňiz haýsy renk? Özüňiz. Men iki tane renk görýän, ak we gyzyl. Sebäbi? Ak Türkmençilikde aýdylýar, ak zat alyňa ýaşy. alyňa ýaşy hawa ak zat men üçin päkligi, asudalygy, arasalygy aňladýar. Aklyk, ak zat. Gyzyl men üçin şadýanlygy, owadanlygy, hoşumaýlygy. Men görýän atlar gyzyl renkli iş giymeli bolsa eger ýa-da gyzyl renkli bir özüme alynsa men bir gyzyl renkli alyn şon görýän gyzyl renk. Dogry. Şu size şeýler sonra beresim gelýän, sungat işgärini bezeýän ilkinji zat näme? Sungat işgäri ilkinji bezeýän zat şol haýsy sungatyň haýsy ogurundan işleýänem bolsa öz sungatyna bolan söýgüsi, kalbyndan ýankaýşa sungatyna bolan kalbyndan gelýän sarpasy şol eýem ýüzüni özüni alyp barşyna, öz bolşyna görünýär-de sungat işgäri.
هو öz işini söyüp edýäni görnýär, bildirýär. Şol adamy bezeýär, eýem şol sungoda adam sydygyny bildirýär, görkezýär. Onu galyberse de sunugo diýişgäri saliqatly bolsa gowum kadýan köpçüligiň gözi sunugo diýişgärine bolýar-da. Tomaşaçylarymyzdan nähili aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Söýüg aýdymyny ýerine ýetirip bersem, ýeketäk söýgüm atly söýüg aýdym bar. Ýene-de ajaýyp aýdymyňyza, tomaşaçylarymyzdan gyzyklanýan, bilesi gelýän soraglaryna jogap bereňizde, gepleşigimizde gatnaşýanymyzda köp sag bolsun aýdýat. Elbetde biz ýaş tunwat işgärler üçin arkadagymyz ähli mümkinçilikler döredip berýär. Arkadagymyzyň taýatyna aýdymçylarymyza, sadanlarymyza, şahylarymyza diňe dörejilik işgärlerine diňe aýdym saglar döredip halk köpçüligine ýetirýärmek galýada. Gepleşigimiziň ahyryna bir ýürek güýsanjygyny tomaşaçylarymyza ýetirseňiz. Fırsatdan peýdalanyp İziz arkadağımıza bizim için, sunugo diýişgärleri için, döredip beren ulaqan mümkinçilikleri için köp sag bolsun aýdýan. Bize ösmäge, täzeden täze aýdymlar döretmäge, işlemäge, halk köpçüligine öz işlerini aýdymlarymyzy getirmäge ähli mümkinçilikler döredip berdi.
mehriban arkadaşımız. Yürek buysancımızı beyan ediyäs bizim aydımlamyzyň üstü bilen köp sag bolsun aýdýas mehriban arkadaşymyza. Arkadaşymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri munyň meýlegim rowaj alsyn. Sağ olun avadan ajaýyp arzuwlaryňyzda ýerine ýetiren aýdymyňda bizden size owanyň mundan hem benet bolup meden şäherlerde toýdur bayramlarda ýanglanma tüýsürüm arzu edýäs. Ana mehriban tomoşaçylar, hormatly watandaşlar, size ýetirmek isleýän söhbetde görüşmemiz aýdymdyr sağlam meşgulardan ibarat. Biz siziň ähliňizde bir jan saglygy maşgala awadançylygy, milli medeniýetimiziň kakowunlary, hormatly prezidentimiziň janyny sag tutýan tutumly işleriniň elmydama rowajlyklara wetlenmegi tüýsüremde arzu edýär. Gepleşigimiziň ahyryny bolsa Güllýan Gülaşjan ata watanymyzy, garasy diýarymyzy edil arkadaşımyň bitirýän beýik ötüşlerini wasp edýän ajaýyp aýdymdyr sağlar bilen jemgyýet ýene-de ýaşy günlerde ýaşyk teleýänimle görüşýänçek hoş taýyň. Yadi watan, toy bayrami, sadi watan, yer yüzümi, hayran oyan, şükratli, şanli watan. Yürümün boysancı, kalbimın heyecanı, gönlümün şadi watan. Ösüşüz görüşüz, var yarız bezeme, ezizer kadar bilim. Günüzün çırağlı, aynı gecelerin nurdur. Özgene sen özü görüyene, karıştır görkanı yurdum. Özgene sen özü görüyene, karıştır görkanı yurdum. Vakı bakır, yazı vatan, toy bayramlı. Sadi watan, yer yüzümi, hayran koyan, şükratli, şanlı watan. Bakıp bakar, yadi watan, toy bayramlı, sadi watan, yer yüzümi, hayran koyan, şükratli, şanlı watan. Yürümün boysancı, kalbimın heyecanı, gönlümün şadi watan. Ösüşüz görüşüz, var yarız bezeme, ezizer kadar bilim. Gözeli yar güleşýär, akvalar bağta ulaşýar. Bu eşitli bağıt içinde, boysançlı yüreğim coşýar. Bu eşitli bağıt içinde, boysançlı yüreğim coşýar. Bakıp bakar, yadi watan, toy bayramlı, sadi watan. Yer yüzümi, hayran koyan, şükratli, şanlı watan. Bakıp bakar, yadi